Levat vilayatining daranat etrafinda aliment, ya'ni maskalar zalarining birining qonunda belgilanilgan holatlarda beyliklarni eklab saqlama uchun to'lamaga borishdi bo'lgan tiristlarni vaqtinda to'lamadik erkaklarning suratlari asosan kimsitiji tuzdir yozilib, ko'pchilikli yerlarda asil paslandi. Azatlan sevitte kavarçılar munun yerli kaziyetin baslanıgıcı ve polizyanın gözü uçuluğu aslında amal edilyandıgına aliment tölöwlerini tölemedik A4 formatly suratlary Sowda merkezleriniň öňünde atylýar. Suratlaryň aşagynda uly harplary bilen bu adamlaryň ad familiýasy şeýledi olaryň üç çağlaryny seretmeýändigi, olary ýazgarmalydyg barada ýazgylar ýerleşdirilýär. Bularyň adamlaryň mertebesini kimsi diýendigini garamazdan polisiýa olary aýyrmagy ruhsat bermeýär diýip azatdyň atyndyrmasyny soran habarcysy 19-njy oktýabrda gurrun berdi. Habarcy bu görnüşde suratlar atylan erkek kişileriň Jane Smith bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Sowda merkezleriniň biriniň öňünde surat ýerleşdirilen efirde ozini Hudaý berdi atlandyrylmagyny soran 40 ýaşlaryndaky bir erkek kişi ýurtda ýam ensimi ýyllap dowam eden ýetekdi krizi sebäpli ýerde dizişmelerinden mahrum alandigini, aliment töleglerleri bilen birlikde gündelik çörek puluny tapmagyň hem aladadigini belledi. Häkimetler bu hereketleri bilen aliment töleglerini töletmegi maqta dünýäni ulsolar ilki bilen adamlaryň gün güzüran Ukrainanın düzürtsünler koronavirus tevapli girdilin hareket çaklendirmelerinden son asavadı gidip kazan setmek mümkinsiligi hem kesildi. Yaşan tevitimizde iş yok. Gündülük iyicek çörüğümüzü tapma yarısı deyip Hudayverdi azatlı'n havarçatına gurrun verdi. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň Maşgalyk Kodeksiniň 144-nji maddasyna görä, aliment çağanyň ata-enesiniň birinden her aýda sümi çwürde tutulyp alynýar. Ýagny bir çağ üçin girdijiniň 4-den biri, 2 çağ üçin girdijiniň 3-den biri, 3 we şondan köp çağ üçin girdijiniň ýarysy. Bu ağırlıkta hudayverdi aliment tölüğüleri vaxtında tölünmet kalıtında bunun için kanununda deksli temillerin gudungunda tutulun doğunu, hakimiyetlerin adamların suratlarını köpçülün önünde asıp, oların mertebetini kimsitmeyi haklarının yok doğunu hem Sol bir vaqtda hudayverdi bu varida asatsana çana ar sikayet etmekten taklan yandı hem sözü ilki bilen ardyna guluk gawrçyk bolup duran ýok. Polisiýa 15 ýyly gündiz tutup etmek bilen haýwadatýar. Üstesini de sentýabrdan başlap polisiýa alimentleri wagtynda tölemetik erkekleri ýygnap, mezwuri paxta ýygymyna çykyp başlady. Olar her bir kilogram paxta 20 tengi tölük kesgitläp 400 mana toplanýan çap paxta ýygdyrdyarlar. Bu her gündi 40 kilogram paxta toplanandy 50 gün çemesi mezwuri işlemelidigini aňladýar. Şu ýyl Daranatda hasil pez 1-den 8-den gizi 19 ýagdaýlarda çelini işläniňde 15 kilogramdan artyk toplamak mümkin däl dip bu ýagdaýlardan habarlyk daý berdi. Azatlyň habarçytyna gurrun berdi. Azat radiosu ýokurdy beyan edilen ýagdaýlar boýunça levap, vilayet ve, ve Daranaty trapeýa kilmeklerinden seýle de degisli kanun gowrujy edarlarynyň hiç kim maglumat alyp bilmedi. Belletek azatlık suyrun basında Türkmenistan'da duva medyan ıktatadı kıyınçılıklar ve işsizlik bilen bağlılıkta levapta uktu utandı ve kerke traplarında yas maskalaların arasında ayrılışma kaditelerinin köpelliyandigi. Çağları üçün alimenti tölep bilmeyen da hat köp duz gelse bollandigi varada maglumat veripti.